Be her hal Resulullah'ın özünden dirman gurrun aydeylin. Hazreti Ebu Hureyre aydiyer, bir gün Peygamberimiz enemiz Hazreti Ayşe'nin hücresinden otağından çıktı, men dirru izine düşüp gittim diye. Enemiz Hazreti Ayşe'nin otağından çıktı, men dirru izine düşüp gittim diye. Am gurrundeş bolupdyr, yoldaş bolupdyr, gowar yerligini sabit edipdir. Hamany ayrılışıp bilmän hakykatan ne şeýle. Hamany däl, hakykatan ayrılışıp bilmän. Enemiz Selman otağını giyirdi diye. Ebu Hureyre daşarda durupdyr. Sümme haraca min beyti Selme fetebi'tuhu. Enemiz Selman da otağından çıktı, men yine izine düşüp gittim diye. فالتفت صلى الله عليه وسلم إلي ثم قال يا أبا هريرة زر غبا تزدد حبا أخرجه ابن عدي. Enemiz Hazreti Ayşe'nin otağından çıktı, izine düşüp gittim. Enemiz Selman öyünden çıktı, izine düşüp gittim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bana baktı. Ey Ebu Hureyre, zur gibben tezdet hubben. İki kelime şudur şu mana hemmek işte düşünüyada şunu. Zol iyiliğine düşüp yürüme, kade sataştan muhabbetin artar diptir. Türkmen ayda varsan, günne varsan deyip raydiyen mesele vardır. Zur gibben tezdet hubben. Ebu Hureyre näme etipdir? Enemizin öýünden çykany da ýerine düşüpdir. Yani her öýe girende süýremipdir mi, ýerime düşüp berme. Hemme insanlara da kıyamata ders bertdirdi. Zur gibben tezdet hubben. Muhtasar, qysgaça, purmana hemme işte düşünýärdi. Kade ziyaret et, muhabbet artar dipdir. Ýerine düşüp durma diýdigi de giýje unnýlik. Tarafy bagly bir adamlar ba günne her sagatda ýanna bolmaly, bir adamlar wa güne ýanna bolmaly, bir adamlar wa heftede ýanna bolmaly, bir adamlar wa aýda bolmaly, onu öz haklyň menen taraf bilen maslahatlaş bilen öz barnamany menen bolmaly. Indi bu barada ýene bir ulamalyň aýdan kepi wa onna aýdaýyn, oham inşallah gurjuguna gireriz. Bijakan keplemesizlik barada. Bir ulaqan adam ulaqan molullygyny bilmek barada. Adam 15 yaştan geçenden sonra özü birimi sayhylly bolmak, saylanmak barada. Bir elinne, dilinne, yüreğinne tesbih bolmak barada. Allah'ın zikri bolmak barada. Ýöne bijak kepläp durandan kadi goý iş yerine, goý özüniň kesp yerine, kesbetýän, çörek çykarýan yerine, ya bazaryna, ya özüniň maşinasyna, ya her ýerde öýünne elinde de tesbih bolanyň işgali ýok. Arapla zakira diýip aýtýarlar. Zakira, sen zikretmäge ýadyňa salýar diýdi. Başga bir bernamaň bolmandan soňra ol riýakarçylyk däldir ha. Diniň tersi de däldir. Ýöne gowulýa da elinde bolanyny. Bir belli bir hamana bir pire gol verip özüniň bir büýrüğiniň etegini bolmandan soňra ýöne boş oturandan zikredip otursa gowdat. Dili bilen, eli bilen, tesbih bilen. Ulaqan adam din eneler, geliller, ulaqan adamlaryň ulaqan bilmeli terbiýetindendir. Ulamalyň birinden soratdyrlar ine şu görüň. Ebu Hanife Imam Azamyň zamanyny bolan görüňşi. Mel belagat yerine yetirip doğru açık keplemek ulamalar şoňa belagat diýerler, elme belagat. Belagat näme bolýar diýipdirler. Ebu Hanifeň zamanyny bir ulamalyň birinden soratdyrlar. Onu ol jogap berdir. Ma bellagaka el cenneh. Seni Allah'ın rızayetine cennete yetirýän zada belagat diýilýär diýipdir. Olay diýipdir, "Leysa hada urid." Yo men muna aýdamak diýipdir.
Belagat dip ilgunun içinde näme aýdylýar dipdir. On bu alim adam görüpdir, bil adam kän kepleýän adam. Ohm yine jogap beripdir. Ma bassaraka mawadi'a rashadika. Belagat diýdigi bir şiirlik kefaýtmak diýdigi, ýerine ýetirip keplemek diýdigi, öz abreýiň, öz terakkiň, öz üsmegiňi bilmek we şonu görmek aýdylýar diýipdir. Am ol adam aýtdyr, "Leysa hada urid." Yo men muny aýdamak diýipdir. Sen başga da jogap berýäň diýipdir. Am ol aýdypdyr, "Men lem yuhsin an yeskuta, lem yuhsin an yesma. Ve men lem yuhsin an yesma, lem yuhsin an yaqula." Bir adam kän keplisi kän kulak asyp bilmez diýipdir. Men kepim kulak asyňak diýdigi da tarafa. Kän keplisi kän kulak asyp bilmez diýipdir. Kän kulak asmaýan adam gow keplep bilmez diýipdir. Belagat diýip şoňa aýdylýar diýipdir. Ama ýene aýdypdyr, "Leysa hada uridu." Men muny aýdamak diýipdir. Onu bu alim yine jogap beripdir. "İnne ma'şaran nebiyyin ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam qalilul kelam. Ve kanu yekrahuna en yezid el mantiq." Onu alim adam yine jogap beripdir. "Ey hacı däde" diýipdir. "Ey o adam" diýipdir. "Peýgamberler az kepleýänmişdik" diýipdir. "Biza kän keplemän peýgamberler ýokuş görýänmişdik" diýipdir. "Diniň terbiýetinde däl kän keplemek" diýipdir. Ine bir gow muqaddama, gow terbiyet, gow edep ilunun içinde bir bernama galyşsa da ulukhan adamlar, ulukhan oglanlar 16-17 ýaşdan meýlek bitirdi däde, aga, ulukhan adamlar bir kän keplemesizlik, kepleseňde gow keplemek, jaýly keplemek, gysga keplemek, purmana keplemek diniň edebinden nigde. Geleyli Resulullah aleyhisselamın derman ýaşaýşyna 62-nji ýaşyna mübarek ömürleriniň ahyrlaryna bolan wakyalardan. İslamu Farwat ibn Amr radiyallahu anh el-amil li Qaysar ala Umman. Heraklius'un bir karmentlerinin biri, işleýärleriniň biri Umman mantagada Araplyň arasynda farmandehide oturan Farwat ibn Amr diýilýän bir Mesihi alim adam. Şo milletin padşahy ýanyk bolup oturan adammış. Ýöne Urupa akrapdy barmyşdyk. Bir Sasani padşalar Hosru Perviz tarafa dämişdikler. Olar Rum tarafamışdikler. Heraklius'un hukmunun eteginde şolara maliyat geçirmeli milletmişdikler. Mesihiymişdikler öldürde. Nasrani Mesihiymişdikler. Alimmişdi öldü. Bir hakikati bilipdir, görse ömrü geçip barya. Şol baş olup şu milletin üstüne oturan yerinden iman kelimesine aydip musulman bolupdur. فكتب بإسلامه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Müslüman oldum deyip Resulullah'a name yazıptır. Berekallah. Peygamber'i hoş ediptir. Belki Allah'ını hoş ediptir. O iman menen dünyadan geçecek adamda. Farwat ibn Amr diýilýän Mesihi adam inni tarihte radiyallahu anh deyip Resulullah'ın zamanına Müslüman olup imanı kamil, İslami kamil, ihsanı kamil bilen dünyadan geçen adam deyip sebit bolupdur da. Allah onun radi olup cenneti Firdevs ata etsin ona. Tarihte näme bolupdur? Hazreti Farwat ibn Amr radiyallahu anh. Tamam tarih kitaplarda, men öz gören tarih kitaplarımda hemmet şol adamın izinden kän hayır doga etipdirler. Delili näme? İşte görürsünüz delilini. Ama ana tamam sahabalar agdalta radiyallahu anh tamam edilýärdi. Emma şu bennek adkhalahullahu taala cennetin naim yerhamuhullahu azza ve celle rahimahullahu taala şidirek hayır dualar etipdirler. Şu Müslüman ulamaların tarih kitaplarına Hazreti İbn Kesir ýaly we beýleki ulamalar, tarih ýazan ulamalar, hadisi ökte ulamalar görýil delil näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam'a
musulman boldum diýip nama ýazypdyr. Ony bir adamdan iýeripdir, naman gapdalyna bir gowy at, bir gowy qatyr, bir gowy eşek we bahaly hewri erzişli qymmatly egin maşlary şunu Medine'ye Munawwaraga bararsan we mübarek Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a men tarapdan sowga edip berersin diýipdir. İveren derman namasy we iweren sowgatlary, hediýeleri Medine-i Munawwaraga sagaman gelipdir. Tamam tarih kitaplarda namasyny sept etipdirler. Hyzmatyňyza okap berin. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mehzerini okapdyrlar. Hem qysga hem pormana asl wurrunçtaý. Yoksa uzuk namalar yazmalı, sefeler yazmalı. Men şeyledirin, men şeyledirin, men şeydendirin, men şeyt kesip berendirin, men şeydendirin, men şeyt çektirin. Hiç o cürü değil, gör näme yazıptır. Bismillahirrahmanirrahim. Li Muhammed Rasulillah en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Li Muhammed Rasulillah en-Nebi. إني مقر بالإسلام مصدق به أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وإنه الذي بشر به عيسى بن مريم والسلام عليك. درمان مبارك نامشه بقدر مقدمeler okuydım fakat şu naman hormatından çüreyim. Bu kadar akipleme barada sizin hyzmatyňyza yetirdim fakat şu bennen namasynyň hormatynyň çüreyim. Bu kadar akipleme barada mukaddeme edip sizin hyzmatyňyza yetirdim fakat şu derman sahabaň namasynyň qysgalygynyň hormatynyň çüreyim. Allah ondan razi wal cennete firdevs ata etsin. Manasyny öýdüň Bismillah ýazypdyr. Deslap Rasulullah'ın derman adyny ýazypdyr. من إقرار ديان وتصديق ديان إقرار باللسان وتصديق بالقلب يروغم ودلمه دي getirjek diýipdir. Asl manasy şaha. İnni muqirrun bil İslam musaddiqun bih. Yüreğim menen kabul edýän dilime de getirjek diýipdir. Yani men başyma näme düşse Heraklius'a elam etmeli. Men musulman boldum diýjekdir. Oňum kelime-i şahadat aýdypdyr. İslam'ın yüze çıkardı. Mesihi, odol Mesihiymiştik, onu belli diptir. Näme diýipdir? Min şahadet biryan, innehu ellezî beşşere bihi İsa ibn Meryem. İsa peygamber bizi buğuşlak gitti, bir Ahmet Muhammed gelecektir, senin men kabul ediyen diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Yani men odol Mesihiydim diýdigi da. Vesselamu aleyk, tamam bolla nama. Yoksa Resulullah aleyhisselam yazdı uzak getirmeli bar yok gurrunlarını o cürü derler. Hayrul kelami ma qalla ve calla ve dalla. Ulemaya İslam'ı diye. Allah ulemaya İslam'ın ruhlarını şad etsin. Bağ etbirlerini Allah hefsetsin. Hayrul kelami ma qalla ve calla ve dalla. Kefin qawsi qysga keplemek, pormana keplemek, kefin düşündürüp keplemek. Mübarek nama Resulullah aleyhisselam'a okap bertirler. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Bilal'a aydıptır, gelin mihman qawsiyle gatdiptir. Ve din jalıp, istirahat alıp, idine gitmekçi olanna Resulullah aleyhissalatu vesselam derman naman jogabını iýeripdir. Sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah aleyhisselam'ın derman jogab namasyny hyzmatyňyza ýetirin.